geçen tapakda käbirdatlar ýalňyş görkezýärdi bolýan nemeden eken, kompilerden eken. Linux'taki neme kompýuterinde barlak gördüm, hiç problema ýok eken. Windows'a kompiler täýip şonu ýaly problem çykaran eken. Hiç geçen ýette kodumda ýalňyş ýok eken, şonu aýtjakdym birinjir bilen. Biram geçen ýette arraýlar barada älitim kan biraz goduryp geçmedik, şoň üçin täzeden geçmedi. Array bolany türkmençe aýdymda da massiv bolýar. Ine men array dik geçsek bundan ýa massiv dik geçsek. Array näme? Şu barada geçseýden. Array umum ady paýlaşan bir meňdeş maglumat görnüşini elementlerini kesitli ölçüli ideýlerle ýygnatdyr. Ýagny bir meňdeş maglumatlary has şalt işlemek üçin niýetlenen bir maglumat ýermek üçin bir variableň görnüşi bolup durýardy. Elbetde array'in oýla tapylmagy bilen kompýuter alemine gaty köp ýetişmeli emele gelipdir. Ýagny ýöňe düşen gaty rol oynatdy. Şu wagt näili artificial intelligence, machine learning, deep learning näili gaty ýetişdatdy. Şu array'a çykan wagtym gaty ýetiş öňe etmek muny kabul edip alınıpdyrdy. Ýa-da çaýdamda maglumat görnüşlerini topar bolýar. Ýagny array sanlaryň tanygy ýa-da atlaryň tanygyny okutmak üçin ulanýar esasan. Ýagny string ýa-da integer görnüşdäki arraylary. Array üçin näme misallar gödüňe getirip bileris? Misal üçin bir programdaky işgärlerin sanawyny array hökmünde gödüňe getirip bileris. Ýa-da bolmasa okuwçylaryň synawlaryň, egzamlaryň netijesi barlary. Ýa-da müşterilerin sanawy, olaryň telefon belgileri şolar array hökmünde misal getirip bileris. Ýa-da sınıfdaky okuwçylaryň sanawy. Misal üçin talyplyň sanawyny okutmak üçin näme bilen? Talyp 60 görkezsen bolýar. Array'in görnüşleri, näil görnüşleri bar? Ilkilene bir ölçüli arraylar bar. Soň iki ölçüli arraylar bar, birim köp ölçüli arraylar bar. Biz esasy bu hetdäki nemende bir ölçüli arraylar geçer. Bir ölçüli arraylary nämeleri ile diňe bir indeks ulanyp elementleriň sanawyny okudýan ütgeje bir ölçüli massiv diýilýär. Ýagny bir indeks bilen maglumatlaryň içinde aýlanyp şu maglumatlary görkezmek üçin ýetlenýärdi. Misal üçin 9 okuwçysyny barasyn, bu okuwçylaryň synawdan alan bahalar üçin array döredeliň. Näile edilýär? Integer hökmünde öýdýär, bahalar int baha skopanyň içinde 9 diýsek, şu 9 tane maglumat içine talýardy. Kompýuter bahalary aşata görnüşde ýatda saklaýar. Ýagny nähili int a diýip bir integer ýatadanda näile golýan bolsa, bärde hem baha 0, baha 1, baha 2, baha 3 diýip şunu ýaly görnüşde 9 sanaky array bir wagtynda döretdiň bolýar. Ýagny int baha 9 diýip näme demede, şu awtomat 9 san bahany getirýärdi. Şunu ýaly görnüşde baha 0, baha 1, baha 2, baha 8 eçenni. Bahalary ýa-ni array emele getirenden soň oňa näet baha berilýär? Ýagny baha 0 deňdir 56 diýen şoňa berilen baha bolup durýardy. Ýa-da baha 1.73, baha 2.36 şeýle bekan deňdir goýup goýup çykmaly bolýardy içine bahasyny ýazmak üçin. Bir ölçüli arraylyň beýany näme? Array deklarasiýanyň umum görnüşi näile edilýär? Ilk bilen type görkezilýär, näile görnüşde goý. Soň array'in ady, näşdaýda aşansy görkezen men. Ilk bilen type'ni görkezmeli, näile görnüşde maglumat. Ýagny integer mi, char mi ýa-da float mi? Ilk görnüşini ýazýan. Soň array'in adyny näme diýip ýazjak bolsaň şonu ýazýan. Soň ýa-da ululugy, näçe tan maglumat içine girejek, şonu görkezmeli bolýardy.
Ha, inni bu ýerde görünüş şolun float ýa-da karýaly aradak elementler maglumat görnüşini kesitleýär. Ullu bolsa ullu diýen ýermede de näçe tan maglumat girizek bolýar, şonu nämet ýa-da. Ullu bolsa araýyň içinde taklanyp bilinjek elementlerin köp mukdaryny ölçedýär. Yani ullu sanlaryny ölçedmeli. Mesela üçin int baha 10 körkösök, 9 körkösök, 9 tany bahany emele getirýär. Şota integer olmuşdy. Ene misal üçin int ýaşy 3 dik körkösök, 3 tane adam ýaşyny ödün ötürýär. Araya ýazak bolsak. Birinji wagty 11, ikinji wagty 15, üçünji wagty 8. Yani bir ýerde ýaş araýyň ullugy 3 şol görünýär. Ve ýaş 0, 11, 0 nasıl ýandyr? Side hukman indeksler bar. Ýaş 1, 15, ýaş 2, 8den barat öldürýär. Sanodaky bagalaryň sany elementleriň sanydan az bolsa, diňe bar bolan elementler başladylar. Ýagny mysal üçin ýaşy 3'ün ýerine ýaş 3 dik körköden ýermede 5 dik körköden bolsa, soň 3 tane belgi öňümizde soňky 2 tane ýaşy 0 goýup berýär awtomat ödi. Ýöne onu awtomat 0 goýýar diýip kabul etmeliler. Täze goýmaýan wagt bolýar-da. Şonu jokman eger başlatsak bolsa bir baha berip başlatmaly bolýar. Initialization bolsa, ýani başlangyçdaky bahasy bolýar. Mysal üçin int bahalar 5 diýip 100, 45, 78, 80.34 desek, 0-njy bahasy birinji, soň birinji, soň ikinji, soň üçünji, soň dördünji bolýar-da. Ýa-da car name diýende ýekan G O H N soň bilen utorýany neme? Ýa-da car name diýende Johnny Borkos bilýär şu ýornuşda. Indi häzir men size array ulan bir program ýazgyp ondan öňürtü size ne tip bolar şu gyzyklyja öýüş tapdym. Öýüşde şu açyn bilen atdymdan oýun ýazmaly. Ýagny ulanjy programa garşy oýnaýar. Programa tötänen üç türlü belgini saýlaýar. Belgi 1 bilen 10 araly bolmaly hukman. Ulanjy şol 3 belgini çaklanyna ýeňýär. Ýagny oýunçy şu üçsüni biljek bolup çaklamaly. Daha üçin ulanjy çaklayan 3 belgisini girizýär. Programy umum strike ýa-da bol görnüşde 2 tane maglumat urkadýar. Strike bolsa näme bolýar, bol bolsa näme bolýar? Eger ulanjy sany we ýerini dogry çaklasa, ýagny başyn bellen sany slide urkajak. Häzir urkadaýyn. Başyn programy 1, 3 we 7 belgini taýlat diýip alarlar. Eger sanlar meňde şurada gaýtadan taýlamaly başyn 1, 3, 1 bolup bilen okda. Baş 3 tane gir 2 4 6 girsek hiç sen gawatlaryň ýere mawatlaryň ok. 1 bilen 2 gawatlaryň ok, 3 bilen 4 gawatlaryň, 6 bilen 7 mawatlaryň ok. Beýlekçe mawatlaryň. Şonu strike 0 bolýar, bolum 0 bolýar. Baş 9 8 7 girse näme bolýar? 1 bolýar strike. 7 bilen 7-iň ýeri gawatlaryň 3-nji bolup durýar. 3 5 7 girse onda 1 strike 1 bol bolýar. Strike 7 bilen 7 gawatlaryň ýokardaky. Soňam 3 bilen 3 gawatlaryň, ýöne ýerler gawatlaryň. Ýerler gawatlanmasa boluň hasabyna girýär-de. Ýagny ulan çakla söýlenýär, program umum strike ýa-da bol öndürýär. Ulan sany we ýerini dogry çaklata strike bolýar. Ulanjy belgini dogry çaklap ýerini bilmese, ýer gawatlanmasa da onda bol bolýar. Oýun 3 strike bolana tamamlanýar ýa-da näme 9 gezek biljek bilmese şonda gutarýar oýun. Şonu ýalyp oýun ýazmaly. Oýun ýazyp, men mail adresimi urup bilersiňiz. Mail adresimi ýazaýyn size. Mail adresimi ýazdım, şuňda urup bilersiňiz. Inni programy barada aýdymyzy programa näme deliň? Bu hepde araylar öwrenjek bolýar. Sesim barýarmy? Normal. Misal üçin notepad, baha
Orta diyen C. Include standard input output int main printf hello world value return 0 null yet. İşit görelim. Görünüyor ekranlar. GCC işliyor. Şimdi ne diyet? Int baha diyet. 9 diyet. Yeniden bakalar yazık yaştayık. Taşın 35 79 161 diye biri 23 98 5 oldu. 84 56 89 56 ini from int id for i dengdir nollan i küçüktür 9 oldu i plus yaz int cemi diyen bir datu yaz cemin başta ne olur dengler cemi dengdir cemi koşmam bahı i diye orta çındır diye prosent devo yaz cemi bölmek 9 diye ortası baha dengdir 78'i çıkarttı. Doğru mu ka? Parlak görülü. Yani bakalım da 35 koşmak 79 koşmak Eyden koşmak 56 620 oldu böyle adam 9'u 68 bütün onun yüzden teyin tekrar ekrandan. Yani doğru çıkarttır. Şu tayfa boyunca sorun o da mı? Bu adresiniz. Eden işlemi önce.
Soraňyz ýok bolsa, meňem düşündirjeklerim şulardan ibaret. Öýüşi gyzykly iş, ýaman köp zat şu açan öwrenen zatmy barlak gurmaşyň gyzykly iş. Edip uğraşsaňyz özüňiz üçin gowy bolar. Eňe aýtjaklarym şulardan ibaret. Eger soraňyz ýok bolsa, dinläňiz üçin köp sag bolun.